Daşoz vilayetinde saglyk puwdogynyň işgärleri suw, gaz we elektrik tog üçin aýlyk tölegleri tölendikleri baradaky kwitansiýany edara ýolbaşçylaryna tapşyrmaga mejbur edilýärler. Adatlyk radiosynyň bu vilayetdäki habarçylarynyň biriniň 6-njy iýunda beren maglumatyna görä, edara kärhanalaryň ýolbaşçylary kwitansiýany getirmedik saglyk işgärlerini işe goýbermezlikde gorkudýarlar. Häzirlikçe işe goýberilmedik ýa-da işden çykarylan işgäriň bardygyny eşitmedim. Ýöne eýen maý aýynyň ahirinden bäri vilayetiň saglyk puwdogyny değişli dürlü edara kärhanalarda işgärlerden özleriniň suw, gaz we elektrik togy üçin aýlyk tölegleri tölendikleri barada kwitansiýa tapşyrmak ýa-da näme üçin tölemendiklerini düşündirmek talap edilýär diýip habarçy aýtdy. Şol bir wagtyň özünde habarçy ýurdun Demiradyk vilayetindaky ýaşaýyş jaýlarynda oturdulan gaz, suw we elektrik togyny hasaplaýjy enjamlaryň aglabasynyň işlemeýändigini hem bellidi. Ýöne muňa garamazdan saglyk işgärleri bu tölegleri tölemäge mejbur edilýär. Barybir 1000 töleg edersiňiz diýip ortaça nyrkda töleg töledýärler diýip habarçy aýtdy. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy gaz, suw we elektrik togyny hasaplaýjy enjamlaryň hatardan çykmagy bilen bagly ýagdaýyň paýtagtda hem gaýtalanýandygyny tasdiklap şeýledýär. Ukrainadan satyn alynan gaz hasaplaýjy enjamlaryň aglabasy döwlen ýa-da yaramaz işleýär. Mysal üçin men Aşgabatyň ýaşaýyş jaýlarynda oturdulan hasaplaýjylaryň ençemesiniň işlemegi betedendigini bilýärin. Ýaşaýjylar şäheriň gaz edarasyna jaň edip tehnik işgärler çağıranda olar hasaplaýjylara eli bilen urýarlar. Şondan soňra olaryň käbiri işleýär, käbiri şonda da işlemeýär diýip habarçy Aşgabatlaryň ençemesine gaz töleglerini ýylyň ahirinde tölemek barada görkezme berilendigini hem aýtdy. Azatlyk radiosy ýokarda gürrüň edilen ýagdaýlar barada Daşoz vilayet saglygy saklaýyş bölümi we Aşgabat gaz dolandyryş edarasy bilen habarlaşyp häzirlikçe kommentari alyp bilmedi.